İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam, mehriban ildeşler. Men şu gün sizin şu programa qoşulup bilýäniňizde öğrenşat. Men her tapar şu programmaň üstü bilen, siz bilen duşmaga sabırsızlyk bilen garaşýan. Geçen gepleşikimizde biz günäden üstün bolmak barada bir näçe ayetlara sizin bilen seredip geçdik. Men sizden bir näçe soralar barada pikir etmegi haýyş edipdim. Ene bu Rimler kitabynyň 6-njy babynyň 15-nji 18-nji ayetlary men şol Rimler kitabynyň 6-njy babyny dolu okansyňyz diýip umyt etýän. Eger okamadyk bolsaňyz ýene de sizi şu aýaty dolu şu bölümi baby dolu okamaga çagyrýan. Şeýle hem siz şu ýerde Pawlusyň beren soraglary barada pikir etdiňizmi? Pawlus bizden gaty wajyp soraglar soraýar. Güne etsek näme bolýar? Mukaddes ruhu göre ýaşasak, dogry iş etsek näme bolýar? Men ýene bir gezek şu bölümi siziň bilen okap geçmekçi. Indi näme? Bir inni kanunyň ygtyýaryna däl-de, merhemetiň ygtyýaryna diýip güne edibermelimi? Elbetde ýok. Eýsem siz özüňizi kimiň tabylygyna tapşyrsaňyz, şonuň da guluny uğurlaýandygyňyzy bilmeýäňizmi näme? Siz nämäniň guly? Ölüme eltýän günäniň gulymy ýa-da dogurlugy eltýän tabylygyň guly? Hawa, siz günäniň guludyňyz. Ýöne Hudaýa şükür. Kabul eden taglimatyňyza ýürekden tabi boldyňyz. Günäniň ygtyýaryndan azad edilip, dogurluk gullary boldyňyz diýär. Gaty wajyp zatlar barada gurun gitýär bärde. Biz öň diye Pawlus ýatlatýar 17-nji aýatda siz öň günäň guludyňyz diýär. Köne ýaşaýşa görä ýaşamyzda biz günäniň guly. Diňe şol ten höweslerini derur bolan zat bilen öpçün edip ten höweslerine görä ýaşadyk. Şeýletmek bilen biz günäniň guludyk. Ne Pawlus bärde gaty gowdat diýär. Menem begenýän şunu okamda Hudaýa şükür diýär. Ýöne siz Hudaýyň mukaddes sözüne aýdylýan hakykatlara tabin bolup ýaşaýaňyz şu wagt diýär. Şoň üçin hem siz günäniň ygtyýaryndan azat boldyňyz diýär. We inni dogurluk gullary boldyňyz diýär. Dogurluk gullary bolmak demek hakykata görä biziň ýaşamamyz. Hudaýyň hakykatyna görä ýaşaýas şu wagt. Ene şu esasy wajyp zat barada bize Pawlus ýatlatýar. Biz günäden İsa'nın üstü bilen üstün bolup bilýäs. Men geçen gepleşikde de diýdim, şoň mukaddes ruhunyň güýji bilen üstün bolup bilýäs. We şeýletmek bilen öz insan tebigatymyzy Hudaýa hyzmat etmäge bagyşlaýar. Şol insan tenimizi, bedenimizi Hudaýa hyzmat etmäge bagyşlamaly biz. Şoň üçin ulanmaly. Şonu biz günäň hökmünden günäň synagyna düşmekden azat bolup bilýär. Biz günäň hökmünden elbetde İsa Mesihiň haçda ölmeginiň üstü bilen azat bolduk eýän. Gaty oğudun azatlyk bizde İsa'da bar. Ene gelin şu häzir Rimler kitabynyň 6-njy babynyň 19-njy 23-nji ayetlerine bilelikde seredip geçelim. Şu ýerde Pawlus bize nähili hakykatlar öwretýär. Siziň insan ejidligiňizi nazara alıp, size sada sözler bilen aýtýaryn. Siz odol beden agdalaryňyzy haramlyga we gitdigi saý artýan bir kanunlyga tapşyrypdyňyz. Indi bolsa beden agdalaryňyzy halal ýaşaýşa eltýän dogurlugy tapşyryň.
Siz günäniň gullary kaňyz. Dogurlygy berjay etmekden adatdyňyz. Odol eden işleriňizden, ýagny şinni utanýan işleriňizden näme bähbit gördüňiz? Şeýle işleriň soňy ölümdir. Ýöne indi günäniň ygtyýaryndan azat edilip, Hudaýyň guly bolduňyz. Munyň netijesi halal ýaşamaklyk. Soňy bolsa baky ýaşaýyşdyr. Çünki günäniň muddy ölüm, Hudaýyň peşkeşi bolsa, Rabbimiz İsa Mesih arkaly berilýän baky ýaşaýyşdyr. Ene bu Rimler kitabynyň 6-njy baby 19-njy 23-njy aýatlary. Biz ýene de Pawlusdan köp tatlary öwrenýät bärde. Ol bize bir hakykaty ýatlatýar. Siziň diýe insan ejirliňizi men bilýän diýe. Edil biz Hudaýyň mukaddes ruhy bolmasa, biz öz güýjümiz bilen hiç zady etip bilmeýäs. Şonu bize ýatlatýar. Şoň üçin men size şeýle ýüzlenýän diýe. Öz owol diýesiz, odol şol beden agdalaryňyzy haramlyga hem gitdi say artýan bihalullyga tawşyrdyňyz diýe. Öz isleglerimizi amal edip şeýle ýaşadyk, Hudaý barada pikirim etmedik. Şonu aýdyp otýar. Indi bolsa diýe. Ýöne şu wagt İsa Mesih'e iman etýän bolsaňyz, İsa Mesih'i kalbyňyzda kabul eden bolsaňyz, onu beden agdalaryňyzy halal ýaşaýşa eltýän dogurlygy tawşyryň diýe. Dogry işleri ediň diýip otýar. Başgaça aýdylanda Pawlus diýeni tutuş ten agdalaryňyzy, tutuş teniňizi dogry işleri etmäge bagşlaň diýe. Şoňa tawşyryň bütün teniňiz diýe. Siz diýe öň günäniň gullary kaňyz, dogurlygy ediňiz okdyňyz diýip Pawlus bize 20-nji aýatda şonu ýatlatýar. Dogurlyk barada pikirim etmeýärdiňiz. Odol eden işleriňizden, ýagny şinni utanýan işleriňizden näme bähbit gördüňiz diýe. Şu günä etmeklikden näme bähbit gördüňiz diýip Pawlus bizden gaty gowy soralar soraýar 21-nji aýatda. Oýlanyp görüň, öň günäde ýaşan döwrüňiz barada oýlanyp görüň şu wagt. Näme bähbit getirdi size? Günäde ýaşamaklyk hemişe bizi derbidagan etýär. Maşgalalary bolýar, agdalalyk getirýär, rahatlygy bolýar, bölünüşik getirýär, birlik ýok. Ene şol günäň netijeleri. Şu zatlarda näme bähbit bolup bilýär, näme? Hiç eli bähbit ýok. Diňe erwet täsir etýär bize. Şol işleň hemmesiniň soňy ölüm eltýär, ruhy taýdan ölüm. Ene 22-nji aýatda Pawlus bize şeýle diýär, ýöne inni günäniň ygtyýaryndan azat edilip, Hudaýyň guly bolduňyz. Munyň netijesi halal ýaşamaklyk. Soňy bolsa baky ýaşaýyşdyr diýär. Ene Pawlus bize şu wagt İsa'daky durmuşymy ýatlatýar. Eger şu wagtdan İsa iman üstü bilen ýaşaýan bolsaň, onu sen günäň ygtyýaryndan, günäniň kontrollygynyň azat edildiň diýär. Tabi İsa Mesih haçdy. Şoň üçin öldü, bizi günäň hökmünden azat etmek. Indi şeýle etmek bilen niýe günäň ygtyýaryndan azat edilip, indi şoň üçin siz Hudaýyň guly. Hudaýyň guly diýmek bärde negativ manda däldi. Biz bar durmuşymyzy Hudaýa tawşyrýat, Hudaýa bagş etip ýaşaýat. Şoň ýolundan ýürüýät, Hudaýyň mukaddesligine görä ýaşaýat. Şo barada aýdylýar bize. Munyň netijesi näme bolýan ekeni? Şo Hudaýda ýaşamaklyk halal ýaşaýat biz. Soňlugy bilen şo Hudaýdaky durmuş bize baky ýaşaýşa eltýär bizi. Gaty gowy wadalar biz bärde görýär Hudaýdaky durmuşda. Soň 23-nji aýat bu gaty wajib aýat. Günäniň muzdy bärde tölegi, günäň tölegi näme? Ölüm. Ýöne Hudaýyň peşkeşi bolsa Rabbimiz İsa Mesih arkaly berilýän baky ýaşaýyş. Teret bärde günäň netijesi näme? Günä üçin näme? Tölemeli, tölegi ölüm ekeni. Ýöne Hudaý bize peşkeş berip otýar. Bu gaty odan sowgat. Oň peşkeşi näme? Rabbimiz İsa Mesih arkaly berilýän baky ýaşaýyş. Bize Hudaý şonu peşkeş berýär. Şoň üçin biz näme üçin Hudaýyň bize berýän baky ýaşaýşa şoňa eýe bolman, biz näme üçin günäde ýaşamaklygy taýlaýar? Hudaýyň baky
yaşayış peşketi var da biz oylansak, bizim kalmada Hudaya karşı şoňa minnetdarlyk döreýär. Hemişe alkyşlap yaşamak isleýär. Günä netijesi tölew. Aýana Hudaý bize peşkeş berip otur. Bu ene Hudaýyň bize bolan güýçli töýgüsini görkezýär. Hudaýyň merhametine jogap berip, biz şoňa jogap bersek, onu biz köni durmuşymyz taşlaýas. Günäň guly bolmakdan azat bolýar. Günä etmek islemeýär. Täbi biz täze, İsa'daky täze durmuşda yaşamak isleýär. Şeýle dämi? Täbi şu täze durmuş bize rahatlyk hem yaşaýyş berýär. Ene gelin häzir şu barada Efesler kitabynyň 4-nji babynyň 22-nji 24-nji ayatlaryna seredip geçelim. Şu ýerde Pawlus bize täze yaşaýyş barada näme diýär? Köni yaşaýyş barada näme diýär? Üň uğrudylşy ýaly, üňkü durmuşyňyzy yalançy höwesler bilen ýoldan çykaran köni yaradylşyňyzy çykaryp taşlaň. Muňa derek oý pikiriňizde, garaýşyňyzda täzelenin. Hakyky dogruluk we mukaddeslik bilen Hudaýyň keşfine yaradylan täze yaradylşa beslenin diýär. Ene şu ýerde biz köp hakykatlar görýät ýene. Pawlus bize köp hakykatlar öwredi ötýär. Öňkü durmuşyňy diýär, öňkü yalançy höwesler bilen ýoldan çykaran durmuş diýär seret. Insan höweslerimize görä ýaşatak, ony Pawlus näme diýär? Yalançy höwesler. Şeýle etmek bilen bizi ýoldan çykaran köni yaradylşyňyzy çykaryň diýär, onu taşlaň. Ene bu bizim öňkü İsa Mesih kabul etmezmeden öňkü durmuş. Ten höweslerine görä yalançy höwesler bilen ýoldan çykan bizi ýoldan çykaran höwesler barada aýdyp otyr, yalançy höwesler. Şu zatlary diýär, şondaky köni durmuşyňyzy aýryň, çykaryň. Ol edil eşik giýen ýaly, eşik giýip soň çykarýar da. Ene şonu şol misaly Pawlus bize ulanýar. Durmuşdan bir misal alyp görkezip otyr. Çykar diýe taşla köni durmuşyňy. Ol sen günäli durmuşyň diýär. Ene şu wagtda täze İsa Mesih'te täze durmuş var diýär. 23-nji ayatda näme diýär? Şol köni durmuş çykaryp taşla. Oň deregine näme diýär? Oý pikiriňizde, garaýşyňyzda täzelenin diýär. Aňymyzda hemmede şu ýerden başlanýar, şeýle dämi? Pikirimizde. Şoň üçin siz oý pikiriňizi täze durmuşa görä ütgetmeli. Şu ýerde sizdiňe täze durmuş barada aýdylýan zatlar barada pikir etmeli. Günäli zatlar barada däl. Hemem öz garaýşyňyzda, birege bolan garaýşyňyzda, şu dünýä bolan garaýşyňyzda, siziň garaýşyňyzy täzeleň diýär. Pawlus bize şeýle maslahat berýär. Hakyky dogruluk we mukaddeslik bilen Hudaýyň keşbine yaradylan täze yaradylşy beslenin diýär. Şonu geýin diýip otyr, täze yaradylşyňyzy. Täze İsa Mesih'te bize täze durmuş bar. Ene şol durmuşa görä siz ýaşaň diýär. Şoň üçin şu täze durmuş näme ekeni? Dogruluk hem mukaddeslik. Şoňa beslenmeklik. Biziň her birimiz Pawlus bize ýatlatýar. Siziň her biriňiz diýär Hudaýyň keşfine yaradyldyňyz. Ýöne şol erim bagyna adam ata bilen howene günä edip, ene intallar bilen Hudaýyň arasyna aýralyk düşdi. Bu dünýä günä geldi. Ene şol günäde intallaň üstü bilen şu dünýä getirildi. Elbetde şeytan howene aldy we saldy. Ene şoň üçin Pawlus bize gaty wajyp zady ýatlatýar. Siz täze durmuşyňyz näme diýär? Dogruluk hem mukaddeslik. Hudaýyň keşfine yaradylan diýmek näme? Biz dogry, mukaddes etip yaradylan Hudaý ýaly. Şoň üçin hem indi şu zatlar geýinin diýip otyr. Hudaýyň keşfine yaradylan täze yaradylşa beslenin günlük durmuşyňyzda şoňa görä ýaşaň diýip Pawlus bizi çagyrýar. Siz öz durmuşyňyzda şu şol hakyky dogruluk, mukaddeslik bilen Hudaýyň keşfine yaradylan täze yaradylşa beslenýäňizmi günlük durmuşyňyzda? Her gün ýerden oýanýaňyz. Bir de ýam şu aňymyzda şonu şeýle praktika etmeli. Täze aňymyzda hemme awtomatik bolup bilmeýär. Şonu bir ýatlatmaly. Ha, mende şu täze durmuş bar. Täze durmuş bu näme? Dogruluk hem mukaddeslik.
Hem täze durmuş men Hudaýyň keşbine yaradylan täze yaradylşa beslenmeli. Şoňa görä hereket etmeli, şoňa görä gürlemeli, şoňa görä pikir etmeli. Ýene şonu biz şu täze durmuşda ötýär. İsa Mesih'täki täze durmuşda. Pavlus bize şeýle etmäge çagyrýar. Bu berde gaty wajyp zatlar bize ýatlatýar. Siz her gün özüňiziň Hudaýyň keşbinde yaradylan täze yaradylşyňyz barada oýlanýaňyzmy? Biz aňymyzda näme oýlansak, şoňa görä de hereket etýär. Şoň üçin men siz öz aňyňyzy şoňa şeýle oýlanmaga, praktika etmäge men siz çagyrýan. Täze durmuşyňyz barada oýlanyň. Aňyňyzy şoňa görä siz terbiýelemeli. Şoňa ugrukdurmaly pikirleňizi. Ýene de Pawlus bize Kolosiýalar kitabynyň 3-nji babynyň 9-njy 10-njy aýatyny da şeýle diýär. Biri biriňize ýalan sözlemäň. Sebäbi siz köne yaradylşyňyzy, köne urp adatlary bilen birlikde çykaryp zyňdyňyz. Indi Yaradanyň keşbine meňdemekde we ony tanamakda täze yaradylşa besleniň diýär. Gaty maslahat berýär bize. Täze yaradylşa besleniň diýär. Ýene de şol Yaradanyň keşbine meňdäň diýär. Yaradanyň keşbi biz Efesler kitabynyň 4-nji babynyň 22-nji 24-nji aýatyna näme diýdik? Dogruluk hem mukaddeslik. Biz şoňa görä ýaşamaly. Şol biziň täze durmuşymyz. Dogruluk hem mukaddeslik. Yaradanyň keşbine meňdemekde we onu tanamakda täze yaradylşa besleniň diýär. Her gün minutma sekund, minutma minut biz şonu ýatlap ýaşamaly. Aňymyza şonu öwretmeli. Biz şoň üçin şol aňymyzdaky näme pikir etsek, şoňa görä bu herekete öwrülýär. Şoňa görä de hereket etýär. Eger bir günäli atlar barda pikir etsek, netijesi günäli hereket. Eger de men täze ýaşaýşa görä özümi şol mukaddeslikde, dogrulukda, Hudaýyň keşbinde yaradylan täze yaradylşa beslenmeli diýip şeýle zatlary ýatlasam, şu zatlar barada oýlansam, şoňa görä de günelik durmuşymda şeýle hereket etýän. Ene men sizi hem şeýle etmäge çagyrýan. Täze yaradylşa beslenmek barada pikir ediň. Öz günelik durmuşyňyzda. Töwreňizdekileri de şonu öwrediň, öz çagalaryňyzy da şonu öwrediň. Ene ýaşlykdan olar öwrense, soň olar Hudaýyň ýolundan ýöreýärler hemişe. Men ýene de şeýerde Rimler kitabynyň 6-njy babynyň 12-nji 13-nji aýatlaryna näme diýär şu barada da siz bilen paýlaşmakçy. Siz pany teniňiziň günäli höwetlerine eýerme diýaly, günäniň öz teniňizde höküm sürmegine ýol bermäň. Beden agdalaryňyzy ýamanlyk guraly hökümine, günäniň ygtyýaryna tapşyrmaň. Tersine, ölümden dirilen hökmüne özüňizi Hudaýa tapşyryň. Goý bedeniňiziň her bir agdasy Hudaýyň dogruluk guraly bolsun diýär. Pawlus bize gaty maslahatlar berýär. Gaty maslahatlar berýär. İsa'daky durmuşda nähili ýaşamaldygymy bize öwredip otýar. Öz teniňizde diýär, şu teniňiziň günäli höwetlerine eýermäň diýär. Eýsem şu günäň öz teniňizde höküm sürmegine de ýol bermäň diýip otýar. Biz tenne şu günä etmek isleýär, biz öz tenimiz näme islese, şonam etmek isleýär biz insan hökmüne. Ýöne Hudaýyň ruhunda ýaşana bizdiň şol mukaddeslige, dogrulugy eltýän zatlar barada pikir etmeli. We dogrulukda, mukaddeslikde hereket etmeli biz. Ene bu biziň İsa'daky täze ýaşaýşymyz. Şoň üçin Pawlus diýär, teniňiziň günäli höwetlerine görä ýaşamaň, şol öz günäli höwetleriniňde eýermäň diýär. Hem şu günäniň öz teniňizde höküm sürmegine ýol bermäň. Täze İsa Mesih bizi haçta ölmek bilen günäň hökmünden azat etdi. O ýene de 13-nji aýatda gaty maslahat berýär, beden agdalaryňyzy ýamanlyk guraly hökmüne, günäniň ygtyýaryna tapşyrmaň diýär. Şu ýaman işleri edip, öz teniňizi şol günä etmeklige tapşyrmaň diýär. Günäli iş etmäge tapşyrmaň. Eýsem diýär, ol bize maslahat berýär, ölümden dirilen hökmüne özüňizi Hudaýa tapşyryň.
ölümden dirilen hökmüne demek şol. Siz önkü köni durmuşuňyzda öldüňiz diýe. Indi siz şu täze durmuşda ýaşaýaňyz diýip şonu bize duýdurýar. Özüňizi Hudaýa tapşyryň diýe. Her bir bedeniňiziň her bir agdasy diýiş tenimizden her bir agdasyny şonu Hudaýyň dogurluk guly bolmaga tapşyrmaly biz. Bedeniňiziň her bir agdasy Hudaýyň dogurluk guraly bolsun diýip Pavlus bize şonu ýatlady otýar. Şuda şeýle zatlar elbetde Hudaýa hormat getirýär. Şeýle zatlar Hudaýa hormat getirýär. Pavlus bize nädip täze durmuşda ýaşamak barada bize gowy görkezme berýär. Biz nädip täze durmuşda ýaşamaly? Ene bu Efesler kitabynyň 4-nji babynyň 25-nji aýatynyň Efesler kitabynyň 5-nji babynyň 20-nji aýatyna çelli görkezýär. Inni yalan sözlemäňde her biriňiz öz ýakynyňyzda hakykat aýdyň. Çünki biziň hemmämiziň bir bedeniň agdalardyr. Gaharlanyp günä etmäň. Gaharyňyzyň üstüne gün ýaşmasyn. Iblise orun bermäň. Ogurluk eden inni ogurluk etmesin. Gaýtam öz elleri bilen rahmet çekip mätäje paýlamaga zady bolar ýaly peýdaly iş etsin. Agdyňyzdan hiç açan yaramaz söz çykmasyn. Gaýtam dinleýärleriň mätäşliklerine görä gerekli sözleri sözläp olary ruhlandyryň. Şonda sözleriňiz olary peýda getirer. Hudaýyň mukaddes ruhuny gamgyn etmäň. Çünki mukaddes ruh siziň Hudaýa degişildiňizi hemem gutuluş güni azat edilmeňiziň kepilnamasydyr. Her hili öýkekine, gahar gadap, paýyş sözler aýtmak we töhmet atmak ýaly ýigrenji häsiýetler sizden daş bolsun. Bir-biriňizde mähirli we rahim şepagatly boluň. Hudaýyň sizi Mesih arkaly bagyşlaýşy ýaly siz hem bir-biriňizi bagyşlaň. Şeýle hem siz töýgüli çağalar kimin Hudaýdan görüldi alyň. Mesih ýaly söýüp ýaşaň. Ol bizi söýüp Hudaýa ýakymly isli sadaka hem gurbanlyk hökmüne biziň üçin janyny gurban etdi. Araňyzda adgylyk, haramlyk, açgözlük etýän bolmasyn. Beýle zatlar Hudaýyň halkyna gelişmeýär. Şeýle hem araňyzda ýaňralyk, biderek degişme de bolmasyn. Bular size ýaraşmaýar. Muňa derek Hudaýa şükür edin. Şuny bilip goýun. Hiç bir agdanyň, murdaryň ýa-da açgödüň Mesihiň we Hudaýyň şalygynda mirasy ýokdur. Çünki şeýle adamlar butparazlar bilen desdeňdir. Hiç kim sözü boş sözler bilen aldamasyn. Şu zatlar sebäpli Hudaýyň gadaby ödüne boyun egmeýärleriň üstünden inýänler. Şonuň üçin olar ýallar bilen gatnaşmaň. Ýadyňyzdamy? Bir wagtlar siz garaňkylykdadyňyz. Ýöne inni Rab arkaly nursyňyz. Şonuň üçin nurum çağalary bolup ýaşaň. Dogurdanam ähli ýagşylyk, dogurluk we hakykat nuruň miwesidir. Rabbi hoşnut etjek dady bilmäge çalşyň. Garaňkylygyň yaman işlerine gatyşmaň. Tersine olary paş edin. Olaryň edýän gizlin işler hakda, hatda söz açmakda aýypdyr. Emma nur parlana, ähli zat paş edilip aýdyn görünür. Çünki nur ähli zady äşkär etýändir. Şonuň üçin şeýle diýilýär. Oyun ey uka giden ölümden direl. Mesih sana nur saçar. Şeýlelikde nähili ýaşaýandyňyza üns beriň. Nadalar ýaly däl de danalar ýaly ýaşaň. Her bir pursatdan degirli netije çykaryň. Täbi bu ýaramaz döwürdir. Şonuň üçin de samsyk bolman, gaýtam Rabbiň iradasynyň nämedigini düşünüň. Şerapdan terhoş bolmaň. Bu sizi ujralyga elter. Tersine mukaddes ruhdan dolup daşyň. Bilelikde mezmurlar, öwgüli we ruhy aýdymlar aýdyn. Rabbe tüýs ýürekden sazlar çalyp, nagmalar aýdyn.
Ähli zat üçin Rabbimiz İsa Mesih'in adından Ata Hudaýa hemişe şükür edin. Men indi Hudaý üçin ýaşaýandyryn. Men Mesih bilen haça çüýlendim diýip ene şu zatlary biz bärden görýär. Ähli zat üçin Rabbimiz İsa Mesih'in adından Ata Hudaýa hemişe şükür edip ýaşamaly. Nähili ýagdaýda bolsagam. Ene bu Pawlusyň bize öwretýän hakykatlary. Pawlus bize näme şeýle ýüzlenýär? Şu wagtenne täze durmuş bar diýe İsa Mesih'de. Ende men saňa diýe men size şol täze durmuşda nähili ýaşamak barada görkezme bermek isleýän diýe. Ene biz şu ýerde Efesler kitabynyň 4-nji babynyň 25-nji aýatynyň 31-nji aýatyna çelli okuduk. Şeýle hem Efesler kitabynyň 5-nji babynyň 1-nji aýatynyň 20-nji aýatyna çelli okap geçdik. Ene şu ýerde biz şu hakykatlary görüp oturýarys. Ol bize jekmejek İsa Mesih'te bolan täze durmuşda nähili ýaşamaldygymyz barada gurrun berýär. Men sizi şu bölümleri öz başdak özüňiz hem okumaga çağıryan, hem şu ýerde aýdylýan hakykatlara ünt beriň. Her bir nähili hereket etmeli. Pawlus bize näme öwretýär? Şonu aýratyn ýazyp, soň şolar boýunça dilek etmäge men sizi çağıryan. Hudaýdan dilek edin. Ene birinji şol 4-nji bab 25-nji aýatda näme diýär? Indi yalan sözlemäňde her biriňiz öz ýakynyňyzda hakykat aýdyň. Siz çünkü biziň hemmämiz bir bedeniň agdalardyr diýär. Ene siz şeýle ýatyp bilmeýäňiz, yalan şeýle ýatyp bilýäňiz depteriňizde. Inni yalan sözlemäň ýa-da yalan sözlemäň diýip şeýle bärde görkezilýän görkezmeleri özüňiz şeýle ýazyp bilýäňiz. Soň her gün okaň, terediň şoňa, soň Hudaýa şonu dilege öwrüp bilýäňiz. Yine bärde näme diýe? Yalan sözlemäň. Ýöne İsa'da täze durmuşda näme etmeli? Şonu ol bize görkezýär. Gapma garşylyk zatlary bize görkezip oturýar. Her biriňiz hakykat aýdyň diýe. Hakykat boýunça ýaşaň. Yalan sözlemäň diýe bu köne durmuş. Her biriňize hakykat aýdyň. Öz ýakynyňyzda hakykat aýdyp ýaşaň diýe. Ene bu İsa'da hakykat, İsa'daky täze durmuş. Pawlus bize şonu görkezýär. Her hili gapma garşylyklary. Şu galan tekstiň hemmesini özüňiz okap, men sizi şeýle ýazmaga çağırýan, hem şu ýerde aýdylan hakykatlary soň praktika edin. Ene 26-njy aýatda diýe gaharlanyp günah etmäň diýe. Gaharlanmaň. Siz şonu ýazyp Hudaýa dilege öwrüp bilýäňiz, birek bilen gatnaşyňyzda. Gynansagan biziň şu günki gepleşigimiz tamamlanýar. Biz ýene-de gepleşigi dowam eder. Häzirlikçe hoş sag bolun. Senin adında günem yolu bütün kalbimi sana tapşır.